Nigar apa, siz müslümanmysyz? Elhamdülillah müslümanım. Elhamdülillah müslümanım. Elhamdülillah müslümanım. Garaň siz az ýaşgina kyzsyz, bu leçegi giýenden soň karry muma bolasy. Razymysyz? Razy razy dünden razy. Daway apa. Agşam peşanaňyzda äde gejek, bugünden soň boljak lejek. Razymysyz? Aňlamadym. Agşamdan bäna äde gejek, Bugünden soňra boljak leçek razymysyz? Her şeýe razy. Allah kabul etsin kutlu mübarek olsun toýlar mübarek olsun leçek mübarek olsun inşallah 63 ýaş peygamber ýaşymyzdaya leçek orap oturyş sizi bize nesip etsin deýmiz mübarek olsun başlaýyn haýyrly olsun. Leçekde karagaýsyzda inşallah. Tutdum. Tokguz aýlap göteren, ak süt berip ulaldan, leçek toý, leçek borjuny ýerine ýetiribilmegen ana jany gelsinler, leçek borjuny üzsünler, Gyzy leçek giýsinler, leçek salama ana jany gelsinler, ömür saglyk bersinler, leçek ömürlik bolsunlar. Ailemizden göçüp gitken insanlarımızın ruhları şad olsun. Onların yerine emmecanımız, halacanımız niyet bildirdiler. Allah'ımız dergahında kabul etsin inşallah. Perzentlerin ýetip kemaly, Toýlaryna ýetirdi jemaly, Teberrükdir leçek toýun salamy, Diňläň, görüň, Nigara han leçek oryjak, leçek salamy berejek. Gadymdan ene-ata-babalarymyzdan kalgan buny ýaşly enelerimiz dym ýagşy biledi, ödümlerini hem etediler inşallah. Nigar hanepge Leçek mübarek bolsun, haýyrly bolsun inşallah siziň perzentleriňize hem bu günler nesibi ruzy kylsyn diýmiz. Bibi enelerimiz, bibi Fatmalarymyz, ene hawalarymyzdan kalyp gelgen ejaýyp ödümlerimizden biri leçek toýy. Hemme hemmeýem nesip etebermidi. Kutly bolsun inşallah. Mübarek bolsun. Peşanaňyza oralgan ak matahlar kibi hayat ýoluňyz ak bolsun. Niýetlerimiz hemişe ak bolsun. Düşen nezerlerden saklasyn. Aslynda leçek toýumyzy, leçek oramamyzyň maksady-da budur. Pygamberimiz kyzlaryny, aýallaryny şu usulda saklap gelgenler. Ýatlaryny nezerinden korusyn, yssyk sowuklardan korusyn dep oralgan leçeklerimizdir. Kadym enenelerimizden Bibi Fatma, Bibi Enberlerimizden kalyp gelýän ödümlerimizden birimizdir. Başyna yssy urmasyn, nezerlerden saklasyn dep gelýändir. Bibi Enber, Bibi Fatma ýollarymyz haýyrly bolsun, mübarek bolsun Nigar Efkepýa. Leçek toýlaryňyz mübarek bolsun diýmiz. Haýyrly bolsun.